Salowmaleýkim, gündiziňiz haýyrly bolsun hemmäňiziň, mähribanlar. Ine, meşhur aýdymçymyz Eldarjanyň, Eldar Ahmedowyň Aýby ýok diýen aýdym, ol düýn ene Türkmenabat teleýaýlymymyzda gitdi. Agşamam Eldar Ahmedowyň YouTube kanalynda goýlandyr. Bu günem ine öz kanalymda goýjak. Klip barada aýtsam, klipde uly zähmet ýatyr, gaty uly zähmet ýatyr. O taýda artistleň zähmedi ýatyr, Eldaryň öz zähmeti ýatyr. Umuman, hemme adamyň şo taýda bir uly zähmedi ýatyr dostlar. Hawa, näme ssenariýasy özüm pikirlendim, özümem şony Düşürdim operatorym hawa Seýrana studiýasy Mekanjan Mekan Berdili hemme montažnik bolup bilelikde halka hödürledik. Gowy zat bolar diýip umyt edýän öz diňleýjisini Sapar mähribanlar. Geçen üçünji gün näme üçin Guwanç täzelik goýmadyň YouTube kanalynda kinolardan bölek sahnalardan goýmadyň diýýäňiz. Goýmadygyň sebäbi goýmadygyň sebäbi kän aktiwny gatnaşyp bilemizok bir Bir kän pikirleriňizi aýdaňyzok, kän bir görülýän ýok da, bir kän görülenok. Men pikir etdim, znaçit diýdim, şuny men goýmasam nähilek bolýaň diýip, öz ýanymdan pikir etdim. Esasy näme? Meň YouTube kanalyma agza boluň, görüň her bir edilýän zatlary. TikTok kanalymda-da şon ýaly. I.